Türkmenistan'daki, yani Türkmenistan'dan bolan Türkmenlerin sungatını izarlayan mı? Sungatyny gowrun aýdymçylarym diýjek bolsam Leyla Şadyrdy. Çağaktan dinleýedik. Yani öýde aýtdyrylar, ýa-da aýtyry eşitdim maşynada. Ama şu wagtam dinleýän meselem ya Nur Meredov şulara halalarym bar. Arasynda bar ýene dinleýişler bar. Atlaryny berken aýdymdan eşitdiňä. Keýfe diýen diňlen gow. Enerjisi bar, zady bar, gow manalary bar. Raperlardan. Reperlerden hem tananım, salamlaşanım bar ama telefonumdan oturup tanıyık ki dinleyenim yalançı olar. Benim näme üçin sebebi men özüm bir yol belläp durýan bir hedefim bardy. Kafam kellem öz işim bilen gidip barýan. Kim näme aýdym çykardy, bu näme aýdym berdi, o näme diýdi. Yani wagty da ýok. Sebäbi adam maşgalaly hem bolýan, işiň bir tarapdan aýdym, öbür tarapdan ýetişmeýän. Ama käwakla barýa, dostlar iýer ýerleşen şu aýdym berdi, bir aýdym berdi. Şonjure gelene gabat geleni dinleýän. Türkmen raperlardan kimleri tanıyan? At diýjek bolsam Lovelace'dir, ondan DZ'dir, ya mesela Avdiday diýerler, Spiter diýe. Kän diýjek on ýeke köpeklemeli bolar. Ama umumen men tanıyan köprägini. Hem Haýsylarynyň aýdymlaryny dinleýän. aýdym diýen gardaş. Ya da dinläp gördüň we haladan. DZ'den aýdym dinledim. Öňrä oýnaýdym bolmaly. Adam zat diýip. Şonu haladym. Ya bu aýdymda çykyp ölemezin enne aýdym döredýän ýa rapçiden köp aýdýarlar. Gogo stille gelýär, gogo manaly, gogo teknikle gelýär. Aýtsak bolan türkmen rapinde özüp gelýär. Yani soňuny gogo berýän. Gogo ýere gidip barýar türkmenler. Ya türkmen soňgaty diýen.